Şöhretcan, at kadından artist. Katı görme öyle eşeğe kelini. Ne için? İnsanı ne getirdin hemen ona başka bir başlamalı ya bunu. Spesifik oyuncu gidiyor. Ha, spisikte insanı birinci men mi? Yo, ya kartı şu var. Söyle mi? Yo, inni iyi karttan ben başlayan. İnni men kullanma oluyan. Ine size Feridun Halipa, Eldar Ahmet'in adından Eldar Snapit'i getirdik biz size. Aha. Soğuk ödedik. Şunu bir dağıtıp görün, sizin dinleyicileriniz ken. Şoları maslahat berýäňiz mi? Maslahat berýäňiz yok mu? Şonu bir aýtsaňyz, siz bir günümen adam. Aydımlaram günümen etip aýdýaňyz da. Şoň üçin bir dağıtıp görün biz size getirdik. Şöhret ben anlamana halamayan. Men bilýän, men şonu bilýän. Eldarcan görseň, jyýymjan gaty görme. Hakykyny aýtjakdyr. Gowurdy gow diýjekdir. Şoda. Yaramasa da yaramok diýjekdir. Oh. Ya bismillah. Mına var işegem däl, min soňunda getirdiň bol bolýar. Ay bir bağışlasın. Başlayalım bakalım. Bunço Halipa var ha. Sunnotta bir nomer azin na sunnotta. Super. Şöyle mi? Super. Ay size yaran bolsanlar. Eldars. Canı. Super Şöhret. Şöyle mi? Gowy. Onu Halipa, bunço Halipamız Eldar Snapit'i öz muştoklaryna hormatly adamlara ina maslahat berýär, doğru değil mi? Men maslahat berýän. Doğrudan da maslahat berýän mehriban dogallarym. Eldarjanyň owazy ýaly bukurdygy ýaly süýjekeni. Bilen Şöhret näme? Men hem merde de diýen. Meni görürler belki ýazmaga mümkin, haqy diýýänço diýip Eldarjanyň Nur Muhammed Meriyetowyň bukurdygynyň süýçüligi bar. Men Eldarjany Nuryny göresim berse Eldar diňleýän. Eldarjana da üstünlük arzu edýän mehriban dogallar suwdan alyň için. Bizim Halipa bagşylarymız Eldar Snapit'i maslahat berýändir. Şoň üçin de meňiň janyňyz sag bolsun, bunço Halipa. Ömrüňiz uzak bolsun. Spasiba.